Altynjy jelese Terjimeýi Sureýi Mulkdan Nahmeduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz barygly bäşinji aýat Sureýi Tebarekellezi ýa Sureýi Mulkdan. Rabbim Allah tebarek we taala şu aýada ýene öz gudratlarynyň birini aýtýar. We iki däne hikmet Ştada aýdylypdyr. Allatala asmany ýaradypdyr. Asman gije garaňky bolýar. Garaňky bolandygyny owadanlygymyzdan çürim Hudaý tebarek we taala biz asmany diýýär, ýyldyzlar bilen, ýyldyzlar bilen owadanladyk diýýär. Wa-laqad zaýýannas-sama'ad-dunýa bimasabih. Gatdan Allah Taala aýtýar, biz Allah asmany awdalladyk, zinet berdik, asmany dünýäni, dünýäniň asmany. Hiç depe tabaga-tabaga diýdi-de, biri şoňa näme diýilýär? Dünýäň asmany. Diýip, ondan-da goýaňda kän başga asmanlar bar. Külün ýedi tabaga. Wa-laqad zaýýannas-sama'ad-dunýa gat'an bize Allah asmany, asmany dünýäni zynatladyk, awdalladyk näme bilen? Bimasabih, ýyldyzlar bilen. Pes onda ýyldyzlaň Allah tebarek we taala ýaratmaklygynda bir hikmeti näme? Asmany awdallamaklyk. Elbetde bu wagt hop biz köplenç şäherneşin Asmanyň owadanlygyny çyn biljek bolsaň, o düze çykmaly bolýar. Gijäň bir sap gijeleri, asmanyň sap wagty, şonda depäňi gözläňde heýwürem bir diýseň bir owadan ýaly. Bazar ýurtda bolanda bir-ä yşyk kän bolýar. Asman kän owadan hem görünmeýär. Görünse saňa nurany görünmeýär. Bir-de tüsse bolýar, zat bolýar, hem owadan görünýär. Ol Garagyryndagy depesine çyksaň, çöle çyksaň, Ho derýa kenardada çyksaň, gije howa sap bolsa diýseň asman bir aňyr baş bir owadan Hudaý Taala owadanlap goýupdyr. Pes onda asmanlaň ýyldyz bilen owadan ýyldyzlaň bir sebäbi näme ýyldyzlar Allah Taala asmany owadanlamadan üçin goýduk diýýär. Ondan soňra näme? Wejealnaha rujuman liş-şeýatin. Ýyldyzlar diýýär Hudaý Taala biz şeýtanlar kowmudan üçin goýduk diýýär. Şeýtanlar kowmudan çynym diýýäni, Pygamber Hudaý aleýhissalam pygamberçilige ýetmezden öňçä şo jynlar gidip barahym asmanda bir oturýan ýerleri barmyş. Sure-i Jynda şo gürrüň gelýär, Wa enna kunna naq'udu minha maqaida lis-sama. Biz diýýär göge çykardyk diýýär, oturýan ýerlerimiz bardy diýýär. Ýöne Pygamber Hudaý aleýhissalam pygamberçilige ýetenden soňram Şu şahap seňkleri mämur bolupdyr, mundan beýläk siziň ejazaňyz ýok barahym göňe çykmaklyga. Awa göňe çykyp näme işi bar olaň? Ol jynlarda has bir surat bar. Om oly göňe çykyp Allah tebarek we taala şu feriştelere wahiý bolanda, dessurlar berlende, şolar şolaň arasyndan bir kep, iki kep ogurlap, da barahym gelip şu öz ynanýan adamlaryna şony habar bererlemişdik diýýär. O şondan beýläk şol näme bolupdyr? Ýyldyzlaň göge çykmaklygyndan öwne geçipdirler. Ondan soňram ýene-de başga bir aýatda Allah tebarek we taala ýyldyzlaň ýaradylmaklygyndan o näme diýýär? We bin nejmi hum ýehtedun. Ýyldyz bilen diýýär ýol tapýarlar diýýär. Biz küllen Kuranda gelen gürrüň ýyldyzlaň hakynda şu üç gürrüň. Zeýýennes-sema, asmany owadanlapdyr Hudaý Taala. Rujumen lişşeýatin, şeýtanlar kowmudan çynym, asmana çykjak bolanda. We bin-nejmi hum ýehtedun, ýyldyzlar bilen ýol almaly, ýagny ýol tapmadan çynym. Şu üç däne gürrüň Kuranda gelegli. We mundan başga bir gürrüň ki, nagadar ahadyslarda, zatlarda nagl etýärler ki, ýyldyz falan ýerde bolsa falan bolýar, falan ýerde bolsa falan bolýar. Şu bärdäki bir sidatlar ahadys diýip nagl edipdirler. Ýagny ýalandan hadysleri bejeripdirler. Palan ýyldyz palan ýerde bolsa falan bolýar, o ýyldyz beýlede bolsa falan bolýar diýip, şol türkmenleriň arasynda ýedisi gün çykmaly, sekiz gün çykmaly, altysy gün falan etmeli. Şoňa meňzeş bir bibonýat ýalandan bejerilen kepler bilen bar. Türkmenleriň arasynda ýaýrapdyr. Ymam Rabbani rahmetullahi aleý şol şol zatlaryň hakynda ki ýyldyzlarda bir häki barmy bir adamlaryň çykmaly güni çykmaly däl diýen gün bizde gürrüň ýok diýipdir kullan. Sahih hadys näme diýip el eýýamu eýýamullah gün Hudaý Taalanyň palança gün bardy her ýylda. Günler Allah Taalanyň güni. Wal ibadu ibadullah, bendeler-de Allah Tagalaň bendesi. Ýagny hemme gün mübarek. Kullu ýewmin mübarekun, hemme gün mübarek, palan gün sähetmi, palan gün sähet dälmi diýen gürrüň şerigatda ýok zat ýa. Onam şu taýdan şuny hewelen marahym habardar bolmaklyk gerek. Kesen ýyldyzlardan hamana kep eden şolýa türkmenler bilmedigi bildiren bileni öldürer diýip, şularyň hemmesi bir bibonýat bir horafat bir kepş. O mundan soramda bir ýaman bir hadyslarda bir ýaman ýaman bir gaty gaty aýdylan gürrüňler bar. Sahih Buharyda biz okydyk dersde Pygamber Hudaý aleyhisselam bir ýere gitýär, gije şeýle galýarlar. Otam ýyl hem şo gije ýagyn ýagdy diýýär. Ertir Pygamber Hudaý aleyhisselam namazdan sonra galyben sahabalara diýdi diýýär, şeýle şeýle her kim şeý diýse ki Palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda ol adam ýyldyzlara imany bar, Allah Tagala aýtdy, men Allaha kafir şo diýip aýtýar diýdi. Emma her kim aýtsa, Allah Tagalaň fazly rahmaty bolup ýagyn ýagdy diýip aýtsa, onda ol adam diýip aýtýar, Hudaý Tagala maňa imany bar, ýyldyzlara imany ýok diýip aýtýar diýdi. Onda şu taýdan palan ýyldyz sebäp diýmeklik, ýene bir zat diýmeklik, şu zatlar bir gaty bir hewele hatar zat. Belki hemme gün Allah Tagalaň ýanynda mübarek gün. Bu biziň gün ýanymyzda hemme Hudaý sen güller mübarek güller. Şaýty bir gün biziň başymyza bela gelse Sure-i Şura 30-njy aýaty bardan okyňsyz Hudaý Tagala şo taýda näme diýýär? Ve ma asabakum min musibe fe bima kesebet eydikum. Ol bir kynçylyklar ikisiniň başyňyza düşýär. Näme diýdi Hudaý Tagala? Ýyldyzdanmy? Ýok. Çopanyň taýagyndan ýok, gelniň aýagyndan ýok. Şaňsym ýok, ýyldyzdan ýok, günden, aýdan ýok. Allah Taala näme diýýär? Febima kesebet eydikum öz elliňiziň etýän işinden. Ýagny Hudaý Taala bolup berşiňizden diýipdir. Olam şu bet ittifakly ikimiz zindegimiz düşýär. Şuň iki däne menşei bar. Başga üçlenji gürrüň ýok. Akyly bakyly adam, balyk adamlaryň akylyna. Ýa imtihan şi ýa bela şi. Imtihanlyk okup bir Hudaý seni imtihan etýär, sen saglyk berýär, ogul berýär, ogul alýar, gyz berýär, gyz alýar. Jan saglyk berýär, jan saglyk alaýar. Bu-da Hudaýyň imtihany. Belalyk näme bolýar? Belalyk biziň bolup ýörşümizden bolýar. Onuň şu taýdan gözüni sebim ýok. Evet, bir oňca oglanyň kellesi degip dur, ýykylyp dur, bir zat dur. Munda bir hikmet bar diýerler. Ýene şu oglana bir peýda bar şu zatlarda. Hudaý Taala o zatlary özi gowurmaly. Onuň şu gözüni sebimi binamy şaňt bolsun falan bolsun, şu zatlar biziň zindigimizde küllen bir nakşy bolmaly, nakşy ýok. Belki şo ne gereş bilen eger biz Öz zindigi ruzmerrämizi elekden geçirsek, ittifak-atrike düşýär, belamy, imtihanmy, şoň bereketi näme boljak? Bu düzeljek inşallah taala. Düzeljek däsi ne? Ha şeýle boldy, näme diýip boldy diýip durun, ýeňsäň gaçyp bilýän. Ýeňsäň gaçyp näme diýip boldy diýip dur. Oň şo inşallah şolar bara hem raýat etmeli we ýyldyz palan boldy, beýle boldy, şeýle boldy. Bu zatlardan çyndan toba etmek gerek. Ki ýogsam bir adamlar ikişli etikat bilen gezip ýärler, ol adamlar nauz billah ulumada kofr diýip goýupdyrlar. Ol adamlaryň mal dinden çykmaklygy we imansyz gitmekligi he gören ýakyn ýani Hudaý saklasyn. We a'tadna lahum azabas sa'ir. Allah Taala olara kim üçin? Şolar iki barahym Hudaý Taala barahym. Şeýtan bolupdyrlar, Allahyň rahmatyndan daş bolupdyrlar. Allahdan aýdandan çykypdyrlar. Allah Taala olara hem bir azaby derdnak, bir azaby suzan Hudaý tebarek we taala men diýe ýakujy bir azap diýe men diýe Hudaý taýýarlap goýdy. Yzyndan Hudaý Taala cehennemiň gürrüňini getirjek. Sada inşallah ony indiki jelete Allah Taala nesip etse şenbeden melek başlar. Ertir inşallah üçüligimiz başlaýar. Üçün inşallah mesjitde bir etikaf oturarys. Ondan soňram Allah Taala towfyk berdiginden öwün inşallah dersi aýdyp bererin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.